Hemmeňize salam, mehriban doganlar. Ýetip gelen Gurban bayramyňyz gutly mübarek bolsun. Maşgalaňyz awat bolsun. Ýurdumyz awadan bolsun inşallah. Berýän sadakalaryňyz kabul bolsun. Haç farzyny ýerine ýetiren mehriban dogançyklarymyz sagaman gelsinler. Allah jan olaryň ibadetlerini, kesýän gurbanlyklaryny, okuyan namazlaryny kabul etsin. Bize de nesip etsin, nesip bolsa. Gelýän ýyl gurbanlykda hakyky haç farzyny ýerine ýetirmek inşallah. Janyňyz sag bolsun. Allah jan gowgunlarda görüşmek nesip etsin. Kabul bolsun. Çağa açıklanğan bagtyna goýun. Hoş geldin. Eri mehriban musulman doganlar. Gurbanlyklaryň gutly bolsun. Etjek doga dileleriniň kabul bolsun. Büyüne gurbanlyk günleri 2024-nji ýylyň iýun aýynyň 16-syna, 17-sine, 18-sine düşdi. Bizim şu ýylyny halkymyz hormat arkadaşlar gahrman serdarmyň tagallasy bilen 4 günläp diýilýär. Ine kulli musulman milleti, kulli musulman ýyly gurbanlygy näme iň bir dostlugyň, o arasaçylygyň, awadanlygyň, agdyrlygyň bayram diýip hasap edýär. Şoň üçin şuň töweleme türkmen halkymydan ähli iýleşdirme, ähli işleşdirme bilece gadynlar atarlyp, hawa marlar soýulyp gurbanlyk berýär. Şoň üçin şunky edilen ähli tadakalanma, doga dilegilenme kabul bolsun, gurbanlyklaryň gutly bolsun. Ýene aýtjak sadymyny şu bir musulman doganlarymyz Käbe ziýarata gitdiler. O büyük töweleme 3000 gory musulman doganlarymyz şu ýerde haç pardyny ýerine ýetirýärler. Haç pardyny ýerine ýetirýärler. Şoň üçin näme? Bu doganlarymyz da Sagamanca gelmekden arzu edýär. O haç pardylaram kabul bolsun diýip gelýär. Sagaman gelsinler. Näme? İngedilýän bu dilegler innikilerde Hudaý ýetirsin diýilýär. Şoň üçin innikilerde çağaçyklamada, barajyklamada, o ilimide, günümide, maşgalamada Hudaý ýetirsin. Zantarlykda, ýurt paragaçylykda, asmanyň arasalygyna, bereketli toprağymyň üstüne toýlar toýlamak meselesi. Esasy adam näme? Her ozakda toýlar bolsun. Şu portotor beýlerin Türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadaşlar gahrman serdarmyň şu gurbanlyk bayram bilen tüýsürekden gutlaýar. Kabul bolsun diýmeli. Goý janlar sag bolsun, beren başlar aman bolsun. Dine görjekleri gowrup bolsun. Mehriban musulman doganlar ýene gelip gurban bayramy gutly bolsun. Sadakalaryň kabul bolsun. Ähli doga dilegilerini goý Allah jan eşitdim. Amin. Tanşalmaya salam aleykum. Aleyküm salam diýim gowmy ýaşy. Amcan işden açyk bolun birinizden ha. Mümkin. Size sorak berjekde, ýekinji sorak. Şu hiç kim bilen meň bilişime görä hiç kim bilen duet aýdymyz ýok. Gelecekde proýektiňizde duet aýdym barmy? Ente planlar ýok, ýöne näme bu? Halanyň netibede, netip bolsa. Düşündim am. Onuň arada men ýaşlar siziň aýdymyňyzy aýdyp görnekene 4 ýaş 10 sanadan gabat geldim. Şolar sizden sorap aýtýarlarmy ýa? Aýtsalar gowun ýöne sorany. Okey. Onuň ýene bir zat şu duet aýdym etjeklidiňiz ýa-ni bir nesibe diýdiňiz. Şo nesibede birden meň bilen duet etmeli bolsa ederdiňizmi? Aýdmaýdy bilýäňiz ýa-ni. Aýo. Aýdy bilsem şu ýoluň bir gowy şeýle. Aýdyma geçmäýin. Aýol beýtmezin. Şu gowa ýetişmerdiň den aýdyma. Böyle. Islat gelýär. Tahaganyň çağalykdan Halipa Taha Ahmet, ben hakyky şagirdim şu. Bildim buna dedim. Niye mi dedim? Dedi o dedi. Daja aydım ayıp durmasa dedi. Sen koyup filmler alıyavun diye. Türkmenin sunuğu diyen üytüş sunuğu anırdan yeri. Gayratını yeryüzüne gözede öğrettiler yurt sarpasını tutmağı. Ya yaradan yaran etkin bide de neslimi de ar getirmen gitmeli.
Halkara fatih edeceğim. Sen ama bir ilmi dama dilinden Allah Teala'nı qowdatlar dilinden düşürmeyen adam Ahmetcan. Meden 20 yıl ver tanıyanlar. Gel hemrahım bugün ayrılık çağı. Gel çağı. Niçin yüze dönürdüm. Eridim hey eridim. Kurbanım Leyli'dir, hakkın için kırk bölüm harp bağışıdır. Çeşmenin başında salkın havada dinlenyen aydımlardan birini aytıp bereyin. Bilece oturduk çeşme başına. Bilece oturduk çeşme başına. Çeşme bulaklardan gözlerim doymaz. Kerkayeli büyük dağın kaşına. Avlıklı dağlardan gözlerim doymaz. Serviler apalap saya salınna. Uvanın pudağına kuşlar konunna. Meyveler yetişip iyisi dolunna. Sayalı bağlardan gözlerim doymaz. Ölüm